Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň bir derman sözünde fermaýyş edýär, Iza kasurat qurraukum we qallat fuqahaukum. Bir uzak mübärek hadysyň Pygamberimiziň sözüniň bir guşesi, bir azajygy şi. Manasy, Fitne, äfet, dinden alyp galýan zat köpelse, her wagt karylaňyz kän bolsa, din düşünýäniňiz az bolsa diýipdir. Men pakat ştajygyny gysgaça aýdyp geçjek inşallah. Karylaňyz kän bolsa, din düşünýänleňiz az bolsa diýipdir. Şo zaman fitne äfet de kän bolýa. Ýagny karyň kän bolýanlygy fitne äfetiň öňüne geçip başarmaýar. Hak Resulullah aleýhissalamyň derman sözi şu. We şi oturyşykda şi mübärek jelesede otyňyz din we diniň manasy düşünilýän ýerdir. Ahlak, agyda we Allah we Rasulullaň isleýän zady jamiede, hanabadada we ybadatda Allah köklediginden dinini düşünmeden çürim diniň maňzy manasy aýdylsyn diýip mübärek jelesedir. Allah we Rasulullaň-da isleýän zady şodur. Hä, onda kary bolmaly däl-la diýip beýläk gitmeli däl. Kary bolsaň-da, din näme diýýä, din näme isleýä, Allah näme isleýä, manasyny düşünmek gerek. Bir manasyny düşünmäň-de gürrüňi, şigije açyklanjak gürrüň. O-da näme gürrüň? Adam özüni tanymak gerek, özüniň menziletini, jaýyny, näme ýagdaýdadygyny tanymak gerek. Ine diniň manasynyň biri şi. Adam özüniň hormatyny tanymak, ybadat etse Allaň ýanynda gaty erzeşli mahlukdygy, We öz halyňda bilmeli, ýagny özüňe-de nämyka diýmeli däl. Indi diniň düşünji, düşünmeli manalaryndan şe. Geleýliň gürrüňe indi. Şu gürrüňi Hazreti Sa'di aleýhirrahma Bustany Sa'dide bir mysal bilen getirýär. Bir wagt bir kişejik oba, bir ýigrim-otuz öý bolup bir oba ýaşap ýören. Ohm şo ýigrim-otuz öýüň içinde bir ýaşuly kethuda bar. Şoň hökmi ýörüýä ýigrim-otuz öýüň içinde. Sadaka şu aýdanyna düşmeli, Sadakany guýuň diýenine şoň kefi ýörüýmeli, kejebe şoň patasy bilen ugramaly. Hulasa şol 20-30 öýüň kethudasy ulakan ýaşulusymyş. Muň döwür düşümilje zereň ogly barmyş. Ohm ogly bilen bir wagt şo zamanda patyşaň bolýan şäherine gidipdir. O ulakan şähere çykyp gidipdir. Ogly-da heniz o obadan daşaryny görmändir, 20-30 öýden daşaryny. Ohm ol ulakan şähere baranda, dädäni görüpdir, öz-özi kiçelýän, öz-özi ýygnanýan. Ohm ogly kepläpdir, Dädä diýipdir, sen bir kethuda adam diýipdir, näme görä darykýaň diýipdir. Peser gofteş aher buzurg dehi be serdari ez ser buzurgan mehi Sen diýipdir, obada kefiň ýörüýädi diýipdir, bu ulukan şäherde näme ýöre darykýaň diýipdir. Beli goft salaru farmandehem Weli izzetem häst ta derdehem Sesiňi çykarma ogul diýipdir. Şo 20 öýüň içinde meň kefim ýöreýändir. Bu tada sanym ýokdur meň diýipdir. O obajygymyzda diýipdir. Haýt hoýt edip diýipdir kefim ýörtýändirin diýipdir. Bu tada meň ugruma adam habar atmasa boljak diýipdir. Zat diýme ogul gezeýli häzir diýipdir. Ine Hezreti Sadi ohm birje beýt ders aýdýar. Tu eý bihabar hemçenan derdehi Tu eý bihabar hemçenan derdehi. Ke ber hyşten mensep nehi. Sen-de özüň, Hüýt, näme boldumyka diýseň diýipdir, häzir o beýik ýerleri göreňak diýipdir. Beýik pirler, beýik öwlüýalar, beýik Allaň yşkynda bagryn ezenler, beýik mäkäm merd adamlar, olar görmäni öz mesjit öýüň arajygynda jak-jak tesbiň gatnap, özüň bir ýeriň ýüzünde men ýaly sofy ýokdur, pir ýokdur, molla ýokdur, näme ýokdur diýip, oňa gürrüňe girip ýörme diýipdir. Häzir beýik-beýik ýerlerdäki zatlary göreňak diýipdir. Adam özüni tanymaly, özüniň menzileti, mekaneti, özüniň näme ýagdaýdadygyny bilmek, gysgaça kep işdä geler özüni tanan weli diýdi goýaga. Geleýliň indi Resulullah aleýhissalatu wessalamyň 62-lenji ýaşynyň mübärek ömrüniň ahyrlarynda hajdan gelip Medine-i Münewweräge jaýlaşdy. Haj parzyndan gelip Medine-i Münewweräge jaýlaşdy. Teberrukan okyp bereýin, sahyh hadys Buhary, Muslim rowaýat etýär. Pygambarymyz aýdýar, Beýna ana naim, utitu bi hazainil ardy, fawuzi'a fi kaffi siwarani min zahab, fekabura aleýye, feuhiye ileyye en infakhuma, fenefahtuhuma fezehebe, feawweltuhuma kezzabeyni allezeyni ana beynehuma, Rawahul Buhari we Muslim. Hak Resulullah aleýhissalam aýdýar, Gije ýatykam diş gördüm, dişimde kän hazynalary, altyn-kümüşleri meň huzuryma getirýärler. We şu hazynalardan şu hazynalary öňümde goýýarlar. Emme Pygambarymyz aýdýar, diýşimde meň elime iki däne äleňgu, iki däne äleňgu elime dakagly diýýär. Fekabura aleýýe. E, bi, bi näme boldy bi? Hewri maňa agyr geldi bi diýe. Zenanaň eline dakylýan zat maňa agyr geldi diýe hewri. E, bi näjüre boldy diýip, diýşimde ha. Ohm maňa wahy edildi diýe pygambarymyz şo wagt diýşimde ha. Şu iki däne eliňdäki tala altyndan bolany şony üfle diýip. Üf etdim diýe. Şony üflämde tozan bolup gitdi elimdäki. Ýüregim jaýlaşdy. Fenefahtuhuma fezehebe. Elimdäki tala dakygly tala altyny üfle diýdile. Maňa ýowra agyr geldi elimde altyn gördüm diýe. Üfle diýdile, üfledim. Bir de tozan bolup gitdi. Feawweltuhuma kezzabeýn ellezeýn ene beýnehuma. Hä, iki däne men pygambar diýip bir ýalançy, allançy, hokgabaz adam maňa gol bolup duran şäherlemiň daşyny alyp kän adamlary allajagow diýip şoňa ýordum diýýär. Indi bula manasy boldy, men gysgaja içine gireýin, gowjetden diňläň. Indi mübärek diş boldy. Dişinde görse elinde altynma. Elinde altynma. Muny hewri pygamberimiz tala elinde agyr görüpdir. Näme diýip agyr görüpdir? Muny zenanalar dakynmaly, erkek dakynmaýar. Bir zenanaň gelşigi, erkegiň gelşigi däl. Narahat bolanlygynyň delili şu bolupdyr. Näme diýip elimde bar diýip. Oňam Allah tarapdan ses wahyý gelipdir üfle diýip. Bir üfleseň ýok boljak diýip. Üfledim ýok boldy. Belli bolýa bir allançy, bir biderek adam ýabyşjak musulmanlara, ýöne basym-da başlaryndan sowuljak. Bir hüf edip, bir kişejik şem ýanyp duran bolsa, kişejik ot ýanyp duran bolsa, hüf edeňde sönüp ýok bolşy ýaly, Muny bir azajyk ýeňiljek musulmanlar azajyk wagt aýyrjak bolmaly. Munda şoňa ýorýar. Ol iki däne elindäki talalary-da musulmanlaň Pygamberimize gol ýanak bolup duran, arka bolup duran. Ýemame we San'a şäherleri, Ýemamet bir şäher, Museýlemetul Kezzap şo taýdan bolýar. Biri-de Eswet diýen adam, o-da Sana'dan adamlary aldap daşyna aljagy diýip Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam diýşi şoňa ýorýar, bu gürrüň galýar.